Onam ulamaý muhakkyk bir göreýli. O-da sahibul beýt edra bima fi. Biz Pakistanda, Hindistanda näme geçýär aýdaýly bize bir habar gelmese, kitap gelip ýetmese, biz biljekkä näme geçip durýanlygyny. Emma biziň ulamaý muhakkykymyz gidipdirler, tahkyk edipdirler. Şul adam kim? Özüne nisbet beripdir, men falany, falany, Rawalpendi diýen ýerden. Emma Molana Ebu Bekr Gazi Puri hafizahullah aýtýar-da, o-da Safeý Bisbend şu kitap Waqfatun ma'al la mezhebiyye fi şebetil garatil hindiýe musulman ulama doganlarymyz we siz jawallar ýeke arabi düşünýän bolsaňyz nälekem şu kitap gerek bolsa bizde bar şi we şu kitabyň telefonyna bar şu kitabyň sen şumara faks sowurtdyrlar kime gerek bolsa okyjak bolsa destýap kitap şu gün rahat internetden zatdan beýle şeýle alsaň bolýar musulman dogan Hiç bir muşkili ýok. Adyny bolsa ýamaşdan gawut okaýyn. Wakfatun ma'al la mezhebiýe fi şebetil garatil hindiýe. Şy kitaby ke şu günki gün Dýubendiliň aleýhine ýazylypdyr we hakykatdan Henefiliň aleýhine ýazylypdyr. Şuňa jogap beripdirler. Şyh Safi Bispenjinde diýýär, Muallifu hadal kitab, el ustaz Ebu Usama, Seýed Talibur Rahman. Ondan soňra ýene biriniň adyny getirýär, Ebu Hasan el Ensari diýýär, we ýebdu, şu aşkar bolýar. Biziň ulama gidip takyk etdir orada. Waňa şul adam barmy? Şu jüret bilen gelip düýbe diýlen ýerde kitap ýazýar. Şiran, Şirane mezhebi Ehnafyň hakynda şu forma kitap ýazýar. Gidipdirler, görüpdirler, baňa şu adam bam Rawalpindi diýen ýerde şeýle bir adam külen tapylanak diýýär. We ýebdu ennel ismeýn muhtelikan we mejhulan. Bu kimligi belli däl, bilen iki adamyň ady diýýär. Ýöne bärde bir bejerilen at we muallifi hadal kitab el hakyky gaýruhuma bu iki adamdan başga biri ýazypdyr. Kim ýazypdyr? Allah bilýär. Ýöne galyban falany bolsa bolamalyşy diýipdir. Galyban şon otada olar bir-birini tanyýar we şoňa nisbet ehtimal bar şo bolsun diýipdir. O kim ol? Ol ene Eş-Şeýh Safiýur-Rahman Al-Mubarakpuri diýen adam şol bolsa bolamaly diýip goýupdyrlar. Bu bir mesele. We-de şu kitaby kese şu günki gün Dýubendiň aleýhine diýip paýlap berseňiz, musulman dogan şony kim ýazanlygy belli däl. Sen, sen meh, wah janym men diýýär, şo gije men saňa aýtdym-a, Molla Esedulla, sen şu kitap nirden gelipdir, kim çap edipdir, sen şuň aňyna takyk edip gördüňmi? We we-de men Seýfiýäňki ýalak bolamasyn, bärde degişdirip, hyýanat edip çap edip, çap edilen bolamasyn, Gaty bolit edilen bolamasyn? Emma sen musulman dogan şo gije maňa jogap bermediň. Ine-de wada bu günki gün şu ru bolupdy. O tadan ädden ýaňky Agyly Maturidi diýip, sen Agyly Maturidi şu diýip, kitap edip, mantagyda jozw edip paýlap berdiň. Oňa nämeligi belli boldy. Ol bir adamyky Muhammet bin Abdurrahman al-Hamis diýen adam. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň bäş kitabyny Ki ummeti yslam, henefi mezhep 1400 ýyl, 1300 ýyl şuny kabul edip öz aramyzda hemişe şu bäş kitaby biz kabul etýäs diýip barahym ulamalar ýazyp goýupdyrlar. Gelip oň üç däne kitaby, bäş däne kitabyny Ymam Azamyň ikisi küllen ýalan bir, ýalandan bir kitap. Ol üçüsini indi biz palan-palan zady kabul etýäs. Sen kimiň ýüzüne çykýaň musulman dogan akydaňda? We sen mantaga sen näme düşünjek bolup gezip ýörsiň musulman dogan? Bu da ine kem Dýubendiň hakynda ýazan kitabyň. Bu kitabyň ki kimiň ýazanlygy belli däl. Öwräp gideýli indi. Öwräp gideýli göreýli şu kitabyň hakynda başga näme diýipdirler. Halat muhtelef guruh tekfiriha der edwar tarih dikkat konid. We bir zatda bar, şi kitaby ýazan adam şu Dýubendiň aleýhine. Şu hakykatdan birelewi şi. Külle mezhebi-de bilenak, zady-da bilenak, hiç zady-da bilenak. Fakat dünýäň maly-metahyndan çürim, pul ele getirmeden çürim, bir zatlary özünden düzüşdirip, kesişdirip, çapyşdyryp, ulamaýy erebe ýazyp bar, hem şo tadan bir mydar neftiň ysy burnuna urupdyr, bir mydar şo tadan dolar göze görnüpdir, şondan bir mydar hesse aljak bolup edilen iş.